Dünya Türkmenleri. Dünya Türkmenleri. Dünýäniň dürli ýerine ýaran türkmenleriň ökwal pursatlary hem dürli. Azatlyk radiosynyň dünýä türkmenleriniň dürli ökwal pursatlaryny ele alýan Dünýä Türkmenleri adly bu hepdelik dowamly gepleşigini Türkiýeden taýýarlap hem alyp barýan Döwlet Baýhan. Merhum Abdukuliyev daşary ýurtlarda hereket edýän türkmen opozisiýasynyň iň tanymal we tejribeli şahsiýetleriniň biridi diýilýär. Ol aradan çykandan soň opozisiýanyň göz görteli gowşanyny aýdylýar. Şu sene bagyşlap Dünýä Türkmenleri gepleşigimiň bugunky sanyna Owganistanyna, Iranyna we Türkiýede ýaşaýan türkmen köpçüliginiň öňdewarjy wekilleri bilen söhbetdeş bolup, olaryň syýasy aktivligi, ýagny işçiligi hemem syýasy tejribeleri barada pikir alışdyk. Şeýlede işlemäge we okumaga giden türkmen raýatlaryň iň köp ýurtlarynyň biri diýilýän Türkiýedäki raýatlaryň syýasy hereketlere bolan garaşlaryny öwrendik. Dünýä türkmenleriniň syýasy aktivligi, syýasy işçiligi nähili ýagdaýda? Syýasy işçilik barada dünýä türkmenleriniň nähili tejribeleri barka? Syýasy işçilik, aktivlik barada dünýä türkmenleri haýsy tepkitlere ýetdilerkä ýa-da ýetjek bolýarlarka? Dünýä türkmenleriniň türkmen diasporanyň arasynda syýasy işçiligi nädip kämilleşdirip bolarka diýen sowallar esasynda gurnulan ýürüýte söhbetdeşligimizde Iranaky türkmenleriň Germaniýada ýaşaýan syýasy öňdewarjylarynyň Yusuf Gor, Owganistanyň türkmenleriň Türkiýede okaýan studentleriniň birleşiginiň ýolbaşçylaryndan Abdulnazar Rahman we Türkiýedäki türkmen köpçüliginiň jemgyýet ýolbaşçysy Amanulla Guldağlar bilen şeýle pikir alışdyk. Hemmäňiz hoş geldiňiz söhbetdeşlige. Hoş bulduk. İlki bilen söhbetdeşigimizi Yusuf Gor agadan başlatak diýär. Yusuf aga bilinçli ýaly siz ençe ýyllardan bäri şol Ýewropada türkmenler barada syýasy işler alyp barýaňyz. Şol syýasy işler alyp barmaňyzda näme sebäp boldy? Näme üçin şol işlere baş goýduňyz? Öňü bilen şondan başlatak. Köp ýaşy dinleýijilere hemmetine salam etýän. Awropada diýjek bolýanym 1990-da men geldim. Menden öňem gelenler köp. Awropada türkmen toplumy Sovet döwleti ýykylandan soňra şo şemeleri türkmenler köpöldi. Şeýle bir türkmen toplumy emele geldi. Nerede bolsa tapawuty ýok, hak hukukymyz gazanmak we daş döwregimizdäki beýlek halkyň wekilleri bilen gatnaşyp dünýädäki bar mümkinçiliklerden öz hakkymyzy gazanmak üçin teýdaranjak bolmak wezifemiz bolup durýar. Sebäbi bir topar gazanmaly hak hukukymyz we detelenen hak hukuklarymyz we olara ýetjek bolmaly. Irandaky türkmen köpçüligi barada şeýlemi? Hawa esasen Irandaky türkmenler sebäbi İran köp milletli ýurdan bolsa, türkmenler hem şu ýerde ýaşaýan milletleriň biri hataplanýar, ýetek bir milletiň içinde. Olam türkmenler hem şu ýerde özüne görä taryhçaty we taryhy we nähil bolup ýerleşdiler. Umumyň mesele ýerde türkmen beýlekler ýani öz hakyny eýe boljak bolmak meselesi. Ine bu siziň daşardaky hereketleriniz, daşardaky syýasy hereketleriniz. Türkmen säsen öz içinde syýasy hereket nähili Yusuf aga? Şu halky bolup duran ýagdaýym ýa geçmişde bolarlarmy? Şu wagtky bolup duran ýagdaýlar. Özüne görä etap bir tuvardatly başyndan geçirdi türkmen. Iň soňky 1979-da Iranyň öňkü hökümet ýykyldy. Şondan soňra türkmenler bir ýyllap öz ýurduny eýe boldular. Şu ýerde goşa hakimiýetlik döretdiler. Bir tarapdan merkezi hökümet bardy, bir tarapdan hem türkmenler öz ýaşaýan ýurduny hökümet ýerdi. Öz başlyklyk bardy, ha? Hawa, goşa hakimiýet diýerler bizde. Şol ýa-da muhtariýet ýa bolmasa özgür ýaşamak. Hawa öz başlykda. Hawa. Esas awtonom ýaşamak hem şu garyn berilýärdi. Belki ýaşaýan halklar bilen birlikde İran'da federativ sistem döretmek, denk hukukly ýaşajak bolmak, ayrımçylyk meselelerini aradan götürmek, saniýetiň bir gazanan derejesi var. Olam insan hakları diýen mesele. İnsan hakları meselesine gelemizde dünýäň kabul eden bir belli ýürüýte kabul edilen kararlar var. Şoň esasynda biz öz hakkymyza eýe bolup beýlekler bilen deň ýaşajak bolmak, deň hukukly ýaşajak bolmak. Häzirki zamanyň bütün milletlere kabul edilen derejesini
birine şol hukuklary eý boljak bolmak meselesi. Şular biziň esasy motiwasiýonumyz bolýar. Şular bizi herekete düşürýär. Indi nähili tepkide yetirlimi gödüňünde tutulýan tepkide şol aýdyşyňyz ýaly Eýrandaky türkmenler syýasy taýdan öz bir gödüňünde tutýan tepkidine ýetibillimi? Hak hukuklary eýe bolmak, syýasatda orun almak, syýasata gatnaşmak, goşulmak wagtda. İranna bilşiňiz ýa-ni şol 79-njy ýyllarky agdarışlyk ýa inqilab ýa revolýusiýa diýen tafawut ýok. Näme diýsеңizem bir hökümet çalyşdy. Şoň ýerine diýinçiler hökümet başyna geldiler. İrannaky diýinçiler diýende İranna şaý bolýar we türkmenler sünni bolup durýarlar. İrandan türkmenlerden başga da sünni bolup durýan halklar bar. Diýjekler ştada İranna şumat hökümet İran İslam Cemhuriyeti diýip ad berilýär. İslamyň adyndan peýdalanyp beýleki halkyň hukuklaryny defelemek, ýani gaty güýçlü ýa. İranyň hökümet sistemi, rejim ýa-ni İrandaky hakim nizam ýa-ni tafawut ýok. Näme diýsegem bütün adamlaryň galanan hökümet dolandyryş meselesinden güýjüp göterilen tafawutly syýasat alınıp barylýar. Ol İran bilen bütün dünýäni gatma-garaşy goýup, gatma-garaşylyk görüp, dünýä bilen hem nätäçlik alyp barýar. Şu mesele dünýä boýunça da İranyň hakimiýeti mesele bolup, ýani dünýä bir tory çäreler gördi tonklamallarda. Şu ýagdaý hem İranyň halkyna we hem şu türkmenlerine bir İrany ýaşaýan halkyň biri umumyň hak hukuklary depelenip, işçilik bir hukuka eýe bolmak ýa-ni şert göremäň gelýär. Türkmen sehradaky Eýrandaky türkmenliň öz içinde syýasat bilen meşgullanýan, syýasy görüş alyp barýan adamlar amma şoluň ýagdaýy nähili şu wagt ýusuwaga. İranna şol şeýerde adatlyk diýen mesele, adamlaryň adat ýaşap, adat erkin özlerini töd adatlygy bolmasa, arkaýyn näme orta çykyp bilmeýär. Men nälikene şunu ýani adat talap etýän, ýa men öz aklyny gelýän nähili kirwa bolsa, şonu adat diline getirip bilmeýär. Şu mesele bütün dünýä bilýär. Ýani bir mesele, bir türkmen meselesiyle dünýäň meselesi şu ýerdäki ýaşaýan hemme insanlyň meselesi bolup durýar. Türkmenler şäher häkimliklerine taýlanyp durulur. Şäher häkimlikleriniň mejlisine taýlanyp durulur. O şuralary bilen şäher şuralary diýen bir zat meselesi var. Şom taýlawy var. Şoň türkmenliň syýasy aktivligine, syýasata goşulmagyna, syýasatda bir işçen gatnaşmagyna, syýasata öwreşmegiне, syýasy tejribe gazanmagyna nähil peýdasy bolýar size görä şolar? Türkmen näme de bolsa, ýurda özüni eýe bilýär, beýleki şoň hukugyny ýa-ni adat berilenme, öz hakkyny gazanmak üçin bir ýermen arka durýar. Türkmen bolup durmaly bolýarlar. We türkmen bolup bir ýerine şo mümkin bolýan kadar, ýani bile bir tek bir çukurat ýükürmek meselesi orta çykýar. Şeýle öz ýaşaýan ýerine başgalara orun berme, öz hakyna goýduklarça eýe bolýar. Ýöne şu derejede onun artık bir hak vermiyor. Mesela Türkmen öz dilini okuyacak diye koymuyorlar. Metbuatda mı öz dilini? Öz diline mesela qadiyet çıkarıyor. Yöne mesela 6 sayfalık qadiyetten bir sayfa Türkmen diline gidiyor. Qalan fars dilini yürüyor. Yoksa hükümet işçilik kömek vermiyor. Kömek vermese de qadiyet jurnal çıkarmak beylekle ve yarışa geçip bilmiyor. Yusuf Korağa ine şu Adatlyk Radiosynyň adatkabarny.org internet sahypasynda bir açylan pikir sorulşygymyz bar. Türkmen diasporasynyň syýasy aktivligi diye. Şol pikir sorulşygymyza atyl ady bilen gatnaşan bir dinleýijilerimizden biri şeýle tesir galdyr. Bu barada uwanly türkmenlere telpek, olarda ministrler amma erkek ýaly parlamentde gepini aýdyp bilýärlerim. Köp jurnallaryň işläp dur diýip şolar ýaly kaýtdyrda. Indi söhbet döşeminiň arasynda uwanly türkmenliň wekillerim bar. Biri Abdulnazar Rahman, Türkiýedäki bilim alýan 710 gowrak uwanly türkmen talipleriniň birleşiginiň ýolbaşçylaryndan birim eýem Türkiýeге gelip indi Türkiýeli bolup, Türkiýede ýaşap ýören türkmen köpçüliginiň jemgyýetiniň başlygy. Ine ilki bilen şol tesir barada biz Abdulnazaryň bir garaýşyny alsak diýär. Abdulnazar ine tesirde aýdylşaly uwanly türkmenlere dogrudan hem telpek goýmalymy? Syýasata gatnaşyşy uwanly türkmenliň nähil derejede? Owaly bilen dünýä türkmen dinleýijilerine salam aýtýarym. Uganstanda günümizde syýasata garantylar. Nähil syýasa aktivligi, syýasy taýdan uwanly türkmenler aktivmi ya passivmi nähili? Uganistan Türkmenlere geçen tarihlere garantylar, ondan köp faal däldiler. Ama günümizde Hudaýa şükür manynda garýarys, okyp gelen yigitlerimiz hem daşary ýurtlardan baran we Uganistanyň özünde okyp ýörenem yigitlerimize köpürrak Uganistan halky olara köpürrak ýagşylygy berýärler we olar gidip parlamenda, mecliste Türkmen halkyny temsil etýär, Türkmeniň hakyny aljak bolup. Soň ýyllarda bizler Uganistan Türkmenleri bolup, şu syýasy haklary almaklyk, syýasy mümkinçiliklerden peýdalanmak
arada nähili? Nähil gatnaşýarlar siýasata aktivmi? Siyasada aktif gatnaşýarlar. Mesela bir vilayetden 2 kişi parlamenta vekil gidip biljekler. 5-6 kişi özüne görkezdenegim. Bu arada taýlawlary halklaryň raýlary bölünýär. Onuň üçin mesanegim 2 dalda birisem gazanmasa gynçylyk bolup galýar. Onuň üçin sähäl bir arada bir oyun bar bir ýerde diýip düşünýän men. Öz aralaryna ady berlik ýokmy? Düşünşi bilen okmy? Şol ýanky algalar. 2 kişi bir vilayetten çykjak dedim, amma 5-6 kişi çykýar. Ola aýtýar menem boljak, ola aýtýar menem. Garan ýok ki kaýsy türkmeniň hakyny köpürrak alyp biljek, kaýsy bir garan pilla o dilde görläp biljek, hani bir öz hakyny alyp biljek birisini saýlamak diýip düşünýän men. Onuň üçin hem de bu gynçylyklar bar. Mana öten habaryňyz bardyr boldy şemmi güne saýlawlar aňyrda. Şol saýlawlarda da gatnaşanlar yigitlerden hem barta, ýene ýaşullardan hem hani bartylar we onuň üçin o gatnaşdylar türkmenler şol prezidentlik saýlawlaryna Owganstanda. Prezident saýlawlyklaryna we oba saýlawlyklaryna da köp gatnaşdylar Owganstan türkmenleri. Onuň üçin ýaňlanam şol öňke saýlawlar ýanak bolup ötdi-de. Şol vilayetlerden öz wekillerimiz çykjapdylar. Ýagnan 5-6 kişiler bolupdan egim köp kynçylyklara galdylar. Onuň üçin men berden seslenýän Owganstan türkmenlerine geljekde saýlawlarda da Owganstan türkmenleri öz arasynda oturupdan egim bir ilden näçe kişi türkmen gazandylar. Gazanmak üçin ýarışmaly diýip düşünýän men. Düşnükli inni Abdulnazar şol Owganstan türkmenleriniň arasynda türkmen şuralar bar. Tawa. Şu türkmen şuralan siýasatda nähili rolu bolýar? Osaň bu 3 grup bolupdan egim türkmen şura hemmesi bir arada köp gowy ýaxşy bir şekilde toplanyp bilmediler. Onuň üçin hiç bir diýmeýin-de hani gowy ýerlerinde yer berilmedi hani türkmen yigitlerine. Türkmen yigitler hem okyp gelenler, daşary ýurtda bolsun, Owganystanyň öz içinde bolsun okyp ýören, ýokary hatda master, doktora okyp ýörenler bar-da. Ana olara da Owganstanda türkmenliň hak hukuky üçin görüşjek, işlejek, syýasy işlere goşulyp biljek taýýar türkmen yigitler bar diýäňmi? Yigitler bar diýen we görübemýär. Näme etmeli şolara yer bermek üçin, orun bermek üçin näme etmeli, näme bolar? Şolar içinde türkmenlerin hemmesi birleşipden egim gelin yigitler diýip bizleriň ýaşullarymyz ýol görkezmeler gerek. Bu günümüze çelin ökte bolmady. Halk arasyndan saýlanmasy için, ýani halkyň başyna geçmesi için ökte fırsat beren ýoklar çakaçelin. Türkmenlere fırsat beren ýoklar. Kim beren olara? Türkmeniň özlerimi ýa hökümetdekilermi? Türkmeniň öz ýaşullaryndan bar ol. Onuň üçin türkmenler bugüne çelin okutmadylar. Näme üçin? Türkmenler köp kyn günlerde galdylar. Hani şol bilýänsiň soň 10-12 ýyl bäri asudalyk bar. Owganstan türkmenleri studentleriň birleşiginiň senen bir ýol başçylarynyň şu birleşik ýanky aýdan Owganstandaky syýasy taýdan käbir ýetmeçilikleriň, käbir gowşokluklaryň diýelimi ýa-da edilmeli işleň edilmesi barada, käbir tagarlalan anyp barma barada o studentler birleşiginiz näme işet barýar? Ýaşlara ýaňy kentleniýäli orun bermedi diýeňizde. Şoň üçin siziň bir ýaşullar bilen ýa beýleki halkyň bir öňe çykan asakallary, sylanýan, sözü dinlenýän adamlar bilen bir maslahatyňyz adyňyz boldumy? Siz näme diýeňiz şol orada? İstanbulda bilýänsiňiz 30 ýyl bäri, 32 ýyl, 10 ýyl bäri göç gelen türkmen doganlarymyz bar. Bular her haýsy öz işlerini guranlar. Hem türkmenleriň hem Türkiýede, hem Dubaýda, Arabistanda, mana Awrupada, Pakistanda her ýerde türkmenleriň tüccarlary bar. Bular bugüne çelin edenleri boldy, amma mesela bizleriň bu birligimiziň ady ATOP açıklamasyna eden Afganistan Türkmen Öğrenciler Birligi diýip tanym geçýär. Bu öten ýylam köp bir ketde ýygnak berdi. Amma bu ýygnak geçirdi. Hawa. Mana şol 27 aprelde bir ýygnak berildi. Owganastandan bagşylarymız, Awrupadan geljek bilim adamlarymız han türkmenleriň öňde gelen 15 dünýä ülkesinden gatnaşyk boljak muňa. Gatnaşyklar bolýar. Abdulnazar, geçen ýylky ýygnakdan alynan kararlar, gelinen netijeleň bir miwesini aldyňyzmy? Öten ýyl şol ýygnagy beren pillak türkmen ýaşullarymyza gitdik İstanbulda. Kasilere köp bir ökte garaşmadylar da. Şol öten ýyl kas türkmen tüccarlarymyza barbaýsak, ey bular näme der, onýany diýip tanym düşündim. Garaşan nokta, şolary ýalaky iş etçeňizde garaşan nokta, he? Hawa garaşan ýoklar. Çaka onýany bir türkmenlerden, türkmen yigitlerinden, okyp görenlerden onýany bir icraatlar görmendirler da. Bular görmedikleri için bizleri gördüler ýakyndan, oho, bular ha köp başaryp biljek ekenler. Soň bir umyda gitdiler. Ýygnaňyzyň türkmeniň syýasy taýdan aktivligine bir peýdasy goşandy bolar diýeňizmi? Hawa bolar diýip düşünýäs. Munýany uly ýygnaklarda şundadam öz aramyzda 6 aýdan hemme ýylyň başlygçylary we ýanyndaky hemkarlary gelip bir şäherde ýygnanýar. Onuň daşynda her ýylyň özüniň bir başlygy bolýar we o başlyklar her hefte bolsun. Iň geç aýda 2 sapar öz aralarynda toplanyp nämeler edipler? Owganastandaky türkmenlerimiziň haksyzlyklary nämeler, öz haklaryny bu geçeli näme üçin alyp bilmediler? Näme işler eder mundan
bolsaň Awganystanyň siýasatynda ular ditdanegim oýlanyp öz aramyzda fikir alışverişe etýär öz aramyzda. Yusuf aga, beýleki yerlerdäki türkmenlere de seretsen şeýlere bir syýasy taýdan kän gurumaçylygy ýok ýaly, syýasy taýdan gurumaçylyk goşak ýaly, taýýarlyk ýok ýaly, syýasy taýýarlyk goşak ýaly görünýär. Siz öz tejribeleriňizden näme maslahat berýäňiz? Tejribe adamlar üçin hop hereketde bolmaly, otam çalyp baryp emeli tejribeň bolmaly. Oňa bir güniň içinde ýa bir ýylyň içinde bolýan zat däl. Hawa näme başlamaly, nerden nähil başlamaly ýa-da? Esas gurumalaşmak mesele, gurumaçylyk iş alyp barmaly. Esas mesele bu taýda dünýä ýüzünde Awganystan türkmenleri ýaşanok, başga halklarda, başga da milletli ýaşaýar. Başgalar näme tejribeleri bar. Şo tejribeleri hökmen hemmetini öýdüň tejribe etmekdenle, sen bir tofor tejribeleri öwrenmegem adama kan ýol görkezýär. Garantlyklara ışık bolýar, aýdynlyk berýär, sen beýniňe, sen ýüregiňe adamlar içinden şo tejribelerden tanış bolmaly bolýar. Öýdüňe, öýd ýagdaýyňa nähili şo tejribeleri ornaşdyryp biljek, peýdalanyp biljek. Şo meseleni sonra orta atmaly bolýar. Şo günde pikirlenşip de adamlar bir ýerden düşünýmeli bolýarlar. Sebäbi insan toplumy insanlardan emere gelýär. Haýsy mesele bolsa, şo meseleni başgalar nähili çözüp bilipdirler. Bula öýlerin näme aýratýylyklary bar. Ol aýratýylyklar bilen beýletlen näme gadan tejribelerini nähili peýdalanyp bolmaga ýol tapmaly bolýar. Ýusuf, indi siz Ýewropa merkezinde syýasy hereketlerin içinde tejribeli bir türkmen öňdewarjylaryň biri. Siz diňe türkmen sähraly ýagny Eýranly türkmenler bilen syýasy hereketiň içindemi ýa sizin gatnaşykda bolan beýleki türkmenleriňizden barmy? Dünýä türkmenleriniň beýleki wekilleriň barmy? Şolar bilen tejribe alyp çalyşyňyz bolýarmy? Biz neşede Eýranly türkmen bolup herekete geçýär. Şu ýerde hal bilimni dünýä jemgyýeti türkmenleriň şoň biri. Awganystanyň bolsun, Eýranly bolsun, Türkmenistanyň tapawuty ýok. Her zaman özüne görä bir şertleri bolýar. Şu zamanyň şertleri bilen zamanyň talaplary bilen tanyş bolýar. Zamanyň berýän mümkinçilikleri bilen tanyş bolmaly bolýar. Nähili halkara derejesinde haýsy mümkinçilikler haýytan peýdalanyp bilýär. Siýasat näme diýmek bolýar? Siýasat näme diýip düşünilýär? Siýasat mümkinçiliklerden peýdalanyp bilmek, şoňadan gaw ýol tasyp bilmek, başarjan çykmak diýip düşünilýär. Umuman Awropada. Dünýä boýunça da şeýledir hata etýän. Sen öz mümkinçiliklerine görä ýetip biljek maksatlaryna nähili aşyp bilmeli, nähili ýetişip bilmeli, ulaşyp bilmeli. Osan bu hem adamlaryň bir hili pikirde, bir hili garaşdy bolup bilmeýär. Her adam özüne ona garaşy bolup bilýär, beýleklerden tapawutly bolup bilýär. Nähili ortak noktalar tasyp bilýär. Bir-birine tutup biljekdäni her zat bähwitde nädip birleşip bolýar, hereket edip bolýar. Birde bolada atalar söýdi we her işlemer gural işler diýär. Sen haýsy gurallardan peýdalanyp biljek. Ondan sonra da sen özüň alyp başyňa nähili bir zady hayra peýdalet ýani çykaryp bilmek ýolunu tasyp biljek. Ýa bir toplumyň içinde bular ýetilmedik bolsa, şo tejribeli toplumda bolsa, o dil taşymak gaty kyn bolýar. Farkatlar türkmen bolýar beýle halk bolsun, haýsy milletden hem bolsa. Size göre şu dünýä türkmenleriniň arasynda bir umyt barmy? Syýasy aktivligiň bir gowy sepitleri ýetjek barada. Indi şu guraly geljek bolýanlar, her işler guraly işler diýär türkmen, ata-babalarymyz. Şu gural haýsy, näme gural? Gural näme düşünýär bolýar? Dünýä boýunça beýleki milletler nähili düşünýär. Olam nähili bir dewlet berýär. Dialog, gepleşmek, en esas hemme şundan başlanýar. Sen medeni gepleşip bilmeli. Medeni gepleşip bilmedik topar, hiç wagt dil taşyp bilmeýär. Anandaky bir şu meseleni orta atmaly bolýar. Bilen beýlek halklardan tapawutymy ýokdy. Beýlekler nähili ýol tapýar, ýol aşýar, maksatlaryna ulaşýar. Şu meseleni orta atyp, eger dil taşymak üçin dialogdan peýdalanyp bilmesek, dialog etmekden, diskussiýa etmekden, hiç dil taşymak bolmaýar, düşünýän bolmaýar diýerim. Diňe türkmen diýeniň bilen ýa diňe türk diýeniň bilen ýa diňe bilmedim arap diýeniň bilen ýa beýleki haýsy at gerek bolsa aýdy ber. Şu dady mümkin başarmasa dil taşymak başaryp bilmeýär. Bir-birine gepleşmeýän, habarlaşmaýan, uroklaşýan, bir-birine düşünýän bilmeýär. Hiç mümkin bir-birine düşünýüp bilmän. Haýtan bir-birine ters düşünýär, arta düşman düşür, bir-birine onam ýani onda dialog güýçlendirmeli. Türkmeniň özara dialoguny, diskussiýasyny, pikir alşygyny seslenmelerini başga ýol ýok, başga ýylyny hakep bilmeýär. Häzirki zamanda virtual dünýä diýen bir zat bar. Sen dünýäň haýsy punktynda bolsaň bir-biriň bilen habarlaşyp durup bilýär. Biz şumal telefon arkaly habarlaşyp durýar. Dogrymy? Ha, internetiň üstünden habarlaşyp bolýar. Bilmedim, Facebookda beýleki muhtuny peýdalanyp habarlaşyp bilýär, hatalyşyp bilýär, ýazyşyp bilýär, gepleşip bilýär. Sen şonu dewamly geçirip durup bilmeli. Şu taýynyň ışıgyny hemişe ýagty we güýçli ýalkymly ýatyryp durup bilmeli. Ol etjek bolsaň hemmäňe şoňa ýani çok inanmaly bolýar. Ha, men şart gelip Türkmenler meselesi, taryhymy, bugünümi, geçmişimi, nähili tejribeler bar dünýä boýunça, Türkmenler boýunça şolary öwrenmeli bolýar. Nähili fikir alşmaly bolýar. Dialog
diyaloguna özünün metodu var, bolşa usulü var da. Ol medeni usulüne sen şonu edip bilmeli. Medeniyetli şu iş alıp barıp bilmeli. Bütün şeyler, hayta bir toplum, şol sanat Türkmen toplumu, Afganistanlı Türkmen mi, İranlı Türkmen mi, Türkmen tafawuty yok. Şu mesela şu işi kaw başlatıp bilmeli. Dil tartışıp bilmeli, bir-birine düşünüp bilmeli. Umumi bahsiyetler tanıyıp bilmeli. Abdulrahman Amanullah'a sizin goşoklatlarınız var mı? Siyasi tecrübesi köp bolsa, kaysısının yağdayı yakşı bolsa, kaysısının ağzı yakşı tepetken bolsa, siyasette tanışı, iş edebilecek projesi, Türkmenlere gerek zatı daha köp aydıbiler yanak bolsa, sizler durun, bana şu adam bolsun deyip, sol adamların aytması gerek, şonu yoluna salması gerek. Ya kaza tutanı gel ver vaka sen otur kardeşim, sen hem şuna kömek ver diyebilir yanak adam gerek sizlere. Ki biller öden hakkımızı alalım. Şimdi proje yok, edebilecek zatı aydıbilecek adam yok, kürsüye çıkıp mecliste getirebilecek adam yok. Şimdi bundan ne beklersiniz? Avo, Abdülnazar goşoklatın var mı? Cemil Efek. Afganistan Türkmenlerine ýanam Yusuf Goragymyň aýdyşýany öz arasynda dialog bolup bilmesi üçin okuly, bilimli insanlar bolsa, onda Afganistan Türkmenleri hem siyasatda Amanullah başkanymyzyň hem aýdyşýany meclise baran pilla 20-30 dalda nähili köp bolsa şonça Türkmenler üçin ýaxşy boljakdyr. Osaň şol meclise baran pilladam şol toplum ýani şol Afganistanyň ýani İranyň ýani başga ýerdäki Türkmenleriň biýanky wekilleri hem kanaat berip biljek şekilde onun bir dil dökmesi gerek diýip tanygym düşünýän. Ol dil döküp bilmesi içine musanygym okuýmasa bolmuyor diýip düşünýän. Ýa Afganistan Türkmenleri bolsun başga ýer okuýmaly diýip tanygym düşünýän. Onuň üçin bizler okuwsuz öz aramızda ne dialog bolar. Ýani öz ýaşullary hani Türkmene başlyk etjek insanlar saýlap bilmesinde hem golaýlyklar boljak diýip tanygym düşünýän. Oku bilim şu işi ýeňilleşdirer diýjek bolýan şeýlemi? Ýeňilleşdirer, köp ýeňilleşdirer diýip tanygym düşünýän. Hem Afganistan Türkmenleri, hem İrandaky Türkmenler, hem Türkmen döwleti bolup tanygym Türkmeniň adynda tanınan Türkmenistan döwletimiziň hemmesiniň bir arada birleşip dünýä Türkmenlerine men şeýerden seslenýän, gelin doganlarym diýen. Bundan soň birleşeliň, bundan soň şol ýaş nesillerimize okudalyň, gatnaşyp bersek, onda hem gerekli boljak ekenek, hem Türkmene hyzmat edip biljek, hem insanlyga bizleri hyzmaty köpürrak edip biljek ekenek. Yusuf Goraga bir jemletek. Siyasi harekette ya siyasi aktivitet meselesini dağıtın ortaktınız. Şu yerde de hukukumuz kazanmak beylekliğinin denk hukuklu olacak bol. Şehirki zamanın berýän mümkinçiliklerinden peýdalanyp şol maksatymyza ulaşmak bolýar. Şol orada aktiv bolmaly we biziň esasy motiwasiýonumuz bolýar. İkinji mesele Türkmenler nähili bir dil tartışyp arkalaşyp biljekler, bir-birine kömekleşip biljekler. Ya hem bir Türkmen üçin, Türkmençilik üçin bir-birine düşünýän bir-birine bilen arkalaşyp bolmaýar. Bir-birine bilen kömekleşip belli bir Türkmen üçin yani bilelikde hareket bolmaýar. Şoň üçin şoňa ulaşmak üçin esas yani guramalaşmak we bir-birine guramalaşyply gurungeç bolmak, dialog etmek meselesini zarur vardy. Tököteşer, awa Germaniýadan Yusuf Goraga, awa Afganistan Türkmenleriniň wekillerinden, Talepler Birleşiginden Abdulrazak Rahman we Türkiýede ýerleşip ýaşap ýören Türkmen köpçüliginiň jemgyýetiniň başlygy Amanullah Gül. Tököteşiňiz üçin köp sag bolun. Sizem sag bolun. İşiňizde öňlerde bolýar. Hem Türkmenleriň zany sag bolsun, işleri oň bolsun. Sag bolun. Aýdym bolsun. Köpçülüğün bar yerine elbette durly meseleler, kynçylyklar we hereketler hem öz-özünden peýda bolýar. Eýsem, Türkiýedäki işleýän we okuyan Türkmenistanyň köpçülük syýasy kararlar, hereketler hem düşünjeler sebäpli ýüze çykýan meseleleri nähili çözýärkä? Türkiýedäki Türkmenistanlaryň syýasy işçiligi, aktivligi nähili ýagdaýda kadip 10 ýyl bäri Türkiýede işläp ýören zähmet migranty Ýolmuratdan allyk habary. Inha Türkiýede bilişimiz ýaly işläp ýören gaty köp Türkmenistanyň bar. Bularyň dürli meseleleri bar. Her kimiň bir meselesi bar. Şu Türkiýede işläp ýören Türkmenistanlylar öz meselelerini nähili çözýär ýa-da çözjek bolýar. Şu arada nähili maglumatlar bar? Isana guramaçylyk gerek, ýani guramaçylyk bar ýerinde hükmen suratda, ol ýerde siýasat bar. Hemme tarapdan alındy, esasy ilki bilen de guramaçylyk işini alyp barmaly. Şonuň üçin guramaçylyk ösdürmeli. Halkyň çykyşyny, aýdyşyny, diýişini hemmesini dinläp görmeli, oturmaly, dödalşmaly, hemme tarapdan aýdylandy. Guramaçylyk işini ösdürmeli ýani bu arada. Inha Ýolmurat, Türkiýedäki Türkmen köpçüliginiň dürli meseleleri bar. Bu meseleleriň hem köpüsiniň aňarsynda syýasy kararlar, syýasy ýagdaýlar, düşünjeler ýatýar diýilýär. Inha Türkiýede işläp ýören Türkmenistanyň syýasy aktivligine, syýasy işçiligine ýa-da syýasy aktivlige bolan bir garaşyna ütküşlük boldumy? Türkmenistan täze pasport alınmaly diýilip,
bar çıktı. Türkiye'de esasen Türkmenlerin köp yeri bu yerde. Gelip işleyenler, zahmet çekerler. Hayal benim evlerim bu yere geliyorlar. Türkmenistan'da iş bulmadığı sebeple Türkiye'ye gelip işleyenler. Şu anda Türkiye'de taliplerin sallarım köp. Türkiye'ye gelen evlerimizin köpsi pasport yararlı kimse çekerler yani. Pasport tazeleme üçün de Türkmenistan'a gelip tazelemekle öğret. Şu yerde evlerimizin köpsi Türkiye'deki işleyenlerin yani Türkiye turmuşa çıkıp öğrenirler. Bizim yurtumuzda şuları kimse diyerler. Elbette bilen bakarlar. Türkiye'deki evlerimizin öyle aralarında kapıma kapı aylam dilen yani o öyle yani turmuşa çıkarları tapıp Türkiye'nin Premier Ministerine hat yazırlar yani. Arz ettiler. Şeyde biz öz hakkımız özümüz almasak bize başka yere gelip bize kumak etmez. Türkiye'deki Türkmenistanlıların arasında onu demek siyasi bir aktivlik başlattırıyor diyen yalı oluyor şeyle mi? Elbette. Bu işler ovalda nerede devam etti? Yani bizim halkımızın bırak gözü açılıp uğradın de. Ova sebep öz yiyecek ağımı özünü almalı hem yerde de. Şunun için Türkiye'dakilerim köplençinde internet arkalı paylaşımlarda da öz aralarını yazışı uğradılar. Siyaset kuramacılık indi öz başladı mı kavarandı Türkmenlerin arasında. Yol Murat, Türkiye'deki Türkmenlerin siyasi aktivliği arttı diyen. Şunla dünyada bolup duran siyasi yağdaylanan bir rolü bolum ka? Elbette bolup işte sebep şu at metbuatlarda, radyolarda, internet arkalı paylaşımlarda herkes şu at Türkmenler okap biliyor, eşitip biliyor. Mesela diyelim şu at internet arkalı paylaşımlarda öz aralarına paylaşıp dünya Türkmenleri bilen öz aralarındaki fikirlerini söz açtılar. Buna boza kuramacılık siyaset biliyor. Elbette benim fikrimce bu böyle. Şu siyaset dilinde men siyasata girecek gel şeyle bir neme düşünce var Türkmenlerin arasında. Öz ardına aytmaklık, öz derdine aytmaklık bir siyaset etmeklik ýaly. Siyaset diýilen sözüň özüň bir ziyanly zat ýaly pikir edilýär. Siziň pikiriňize görä siyaset sözü ýa-da siyasatyň özü umumyň siyaset bilen meşgullanmaklyk, gyzyklanmaklyk ziyanly zatmyşlar ýaly, howply zatmy? Döwlete, halka garşy zatmy? Yok bu beýle değil. Kuramçylyk var ýerinde siyaset var. Bu ikisinden alıp barberse diýmek ol döwlet özündür. Ýöne kaýerler bunda çekinen bolup biler. Ýöne çekinçilik halkyň aňynda bar zat. Bu owuldan dowam etip gelýär. Ýani öz içki pikirini beýan etip bilen okly bir çekinçilik bar bu ýerde. Emma bu olaryň öz ýalňyşlyklary. Näme bolup geçen zatlar biz aýtmaga biz hukukly borçly ýani. Bir şeydi öz hakkymyz özümüz aýtsak, diýsek biz öz awymyz özümüz aýtdylar. Emma biz dymsak onda bilmedim. Soň ýani umumyň aýdymdy. Ýol Murat, taja bolanna. Taja bolsa Allah beraber hemmemize. Azatlyk radiosynyň dünýäniň dürli ýurtlaryna ýaran türkmenleriň ykbal pursatlary baradaky dünýä türkmenleri gepleşiginiň bu nuksany şonuň bilen tamam boldy. Azatlyk radiosynyň dünýä türkmenleri atly bu hepdelik dowamly gepleşigi arkaly dünýä türkmenleri bilen habarlaşyp hem gatnaşyp duruň. Biziň hat salgymyz e-mail belligi azatradio.org. Dünya Türkmenleri gepleşigini Türkiýeden taýýarlayan hem alyp barýan Döwlet Baýhan. Bagtyar günlerde görüşelim. Rowaşlyk hemraňyz bolsun. Dünya Türkmenleri. Dünya Türkmenleri.